Inni şol özüňiz bilýäňiz islenip mitinge gornamagam çykdyjylar bilen baglanyşyk. Ulu çykdyjy bizden şu malsana watyr, gidip watyr. Sonra miting geçirmeli. Olam çykdyjy. Mitingin ýemesi bar ýa-ni tribunasy olam çykdyjy. O taýda gornalmaly aparaturalar olam çykdyjy. Mikrofonlar olam çykdyjy. Ýa-ni kolonkalar olam çykdyjy. Bulan hemmejigini kreýnal bolýar diýip aýtdylar Türkiýede mowtdat diýip. Oňa da pul çykarma. Ýasaljak prakatlar bar ullakan, ýa-ni görnüşli dörle çagyryşly. Bir de pul talap edýär. Görýäňiz şu çykdyjy bolup dur. Ýöne şu çykdyjylary nerden alyp kim bermeliň sorab. Şunu bellep goýup. Şonuň üçin şol fonddakylar karar edipdiler biz bir fonda pul ýygyna bilse her gün ýa her sapar bir zat bolanyny halky kömek ediň diýip ýetutup durmaz ýa şo fondda pul ýygnansa, şo fondyň pulundan ondan şol paýlansa, berilse, edilse, ine bir düzgün tertipli işläp oturan fond boljakdy. Ondan ýatdan çykarmaň, ol fondda işlejek bir adama hiç bolmanda bir ölmez öldürük aýlyk tölenmeli. Türkiýede kim mowt ýaşap bilýär. Ine bilen bir çykdyjy bolupdy. Şoň üçin men siziň öňüňizde açyk gürläp otyn, ine çykdyjylaň barlygyny aýdýas muktary menen bilemek, sebäp ol o taýda Türkiýe döwletinde özüçe nyrh bar, özüçe gazanç bar. Men içki işlerini bilemekde. Ýöne şu çykdyjylaň zerurlygy görnüp dur. Onu kim etmeli? Hawa. Eger logika seredende şol Türkmenistanyna işläp gaýdan olur. Goruply ýa-ni biznesmenler bar dünýäniň ýüzüne ýaýran olar ýok däle. Ýöne şolardan biri uzadyp siziň işiňizde diýip bir $100,000 ýa $1 million beren bolsa onu biz halkdan hiç eşin pulum soramaly. Şu teklifini nähil görýäňiz adamlar.